adyňy ýad edip giýjek hem gündüz. Ananyp bilemok seniň ýoklugyňy. Bu ýagty dünýede galym men ýalňyz. Ananyp bilemok seniň ýoklugyňy. Gijeler oýanýan ýüregim howlap, otyryn tä özüm gözlerim çyýglap. Goýsagam bir sen topraga dowlap, ananyp bilemok seniň ýoklugyňy. Takdirin oýnuny nädeýin aýdyp, bakyya gidenler gelermi gaýdyp. Ýöne men senidem gelersiň öýdüp, ananyp bilemok seniň ýoklugyňy. Okulan dogalar nur bolup çoksun, Allah'ın rahmeti üstüme yağdan. Her anı akşamı istegim degsin, ananyp bilemok senin ýoklugyň.